Aşgabatyň orta mekdepleriniň ýokary sınıf okuwçylaryna giýje sagat 10-dan soň köçä çykmazlyk barada duýduruş berildi. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. 6 fevralda şäheriň tas ähli orta mekdepleriniň şol sanda 15-nji mekdebiň 8-nji, 9-njy, 10-njy we 11-nji klasslarynyň ýolbaşçylary öz okuwçylary bilen ýygnaklary geçirdiler. Olar okuwçylara giýiş sagat 10-dan soňra daşarda gedelenç etmegiň, oýnamagyň we köçelerde aýlanmagyň gadagyndygyny duýdurdular diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 7 fevralda gürrüň berdi. Okuwçylaryň we enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçynyň sözüne görä, olary giýje ele salynan okuwçylaryň polisiýa bölümine alınıp gidiljektigi we administrativ çäräniň görüljekdigi hem duýdurylypdyr. Okuwçylara nähil çäre görüljekdigi barada jikmejik maglumat berilmändir. Ýöne klas ýolbaşçylary öz okuwçylaryna ele salynanlaryň enatasynyň hem polisiýa bölümine çağıryljakdygyny we olar bilen gürrüňdeşlik geçiriljakdygyny aýdypdyrlar. Olar bu barada eşitmedik dostlaryňyza we joralaryňyza hem hökman habar beriň diýipdirler diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä mektep ýolbaşçylary we muallimler okuwçylardan edilen bu talabyň sebäpleri barada anyk düşündürüş bermeýärler. Olaryň geçiş döwründäki ýaş ýetginjekleriň giýje köçelerde işiniň ýokdugyny aýdyp, olaryň öýde sapaklary bilen bolmalydyklaryny belleýärler. Adatlyň habarçysy şoňa meňdeş gadagynçylyklaryň geçen ýyllarda hem wagtal güýje girdilendigini hem nygtady. Adatlyk radiosyna bu aýdylanlar barada Aşgabatyň bilim bölüminden we 15-nji mekdebinden kommentari almak başartmady.